Ýakynda kagyzda göreşiň toý bolanok, sebäbi erk adamdan erk gitdi. Pälwanlar hemmäňiziň dykgatyňyza toýa gelipsiňiz gutlaýarys sag boluň toýda duşalyň. Uly pälwanyň baýragy Ştada uly pälwanyň baýragy gaz plita. Tak ula turjak pälwanlar orta gelibersin žerebewka bilen çatýan adam. Žerebewka. Alty adam boldy. Möwlam ol ýigit ol agyrky üç dört bäş. Onuň bir innowator alty adam boldy. Boldy ýeterlik alty. Boldy. Ine olurdu. Ine eken olurdu. Alty sany tohum pälwan çykdy. Bir bilen bir alýar, iki bilen iki alýar, üç bilen üç alýar boldy. Hawa. Tanşy gaýraky Bezirgen pälwan. Birnäçe ýyllap. Uly baýrak alyp gelýär. O-da bärki Eýran, Eýrandan geldi ýaňy. Haw göreşýän, Garinçiklerden, Balguýydan, Döwran. Bezirgen hala ine Bezirgen şu. Adres Gumdag biri Balguýy bugdaýly. Hawa, toý diýýän seýrek bolýar adamzadyň ömründe. Sag-aman gidiň. Bezirgen pälwan onluk. Bilajallar galdyň Bezirgen. Boldy arassa, aý diýýär. Hey, hey diýip Aýak oturar. Adamdan gorkamaň, hemen ursa adam ýok. Bezirgen pälwan, Hojam pälwanyň ogly Garadegişden, Döwran pälwan deň-duşum diýip, kyn görmesin diýip toýuna gaýdypdyr ýörite. Balkan dagyň üstünde Arkaçda dömenidir, bir enäniň mährinden süýdüni emenidir. Çarwa dost mädeşýäňmi? Ýigitler boluşdyňyzmy? Baraman sarka ulaý. Arassaja, arassa. Şatlyk Merwan ikinji finala gitmäge rugsat ygtyýar aldy. Gelmeli, ikinji finala gitjekler. Ulak Berdimyrat bilen Bezirgen göreşýär. Bir pälwan ol Mazahunyň bratişkasy. Bezirgen pälwan Söýnakdyr Parhyň ogly, Baýlar Tuwakdurdy, Sahynyň inisi, Tozanly mollaň bratişkasy. Hakyky originalny baýlar şular. Millet dädir, apa. Aý kemi ýok, neme. Diýjek bolsaň diýgin. Öwrenjen tüýdük bolanyny keslemä gerekdir. Anne. Yerini alman goýberme. Baraman sarka ulaý. Göreşiň gyzykly ýeri. Hemmäňiz öýüňize gidiň, hemmäňiz öýüň, biriňizi görmäm-ä.